hormatly we mehriban tamaşaçylarymyz. Biziň bugünkü gepleşigimiziň mehmany we tamada Kuwat Kapur. Nime? Kuwat Kapur. Sizem üçin Wek tamada diýip tanaýarlar. Maňa wek tamada diýmekleriniň sebäbi toýda kän taýygy ýädim. Wek bilen. Nime de? Kuwat Kapur. Edil şu wagtky döwürde ikiň birisi dialog gurlaýar. Siziň stiliňizde, ýöne siz öz stiliňizde gurlap biziň gepleşigimizi alyp berseňiz. Men öz stilimde gurlanma bir hil gorkkanam. Sebäbi meniň bir wagtlar hakykatdan hem öz stilim bady. Şol öz stilim menem wek adyny aldım da. Toylara var ýadım. Men toy ütgeşip soýunyp nakyllanýardym da. Bir gedek Berdaga toy etdi. Ondan. Oğluna sünnet toy etdi. Men aýtdym Berdaga töweleme. Oğluna sünnet toy edýän ekeniň. Ne hakkan yerde yatmaz diýdim. Ganyma tükerim ýok şol toyda. O hiç. Ondan bir gedek bir genneje toy etdi. Ondan. Gaýdyn çykartdy. Bardym da aýtdym töweleme genneje gaýdyň çykarýan bagtda bolsun. Meni bilip koyun toguşany dowduk depe diýdim. Ana o toydan soňam töweleme doglama pysman etdirdiler. Urup wek edip. O hiç. Bir spasmena toyuna gittim. Daýy joglanna. Men aýtdym töweleme aýaly gelinimedi. Şeýle de aýdylşyna görä gawunyň gowusyny şagal ýer diýdim bolen. İdirmedik zatlar ýok şogun. Bak iyiň erwedin aýdyn, iyiň erwedi. Bir gelneje geldi. Aý diýdijigim. Gıydım durumsa çıkardım. Bak tuvalman iyidine geldi. Yine çıkardım. Yine bak tuvalman geldi. Nefip bu yine çıkarmakçı değilim. Benim gıynanma. Şägirt halipadan ozdurmasa kär iter diýdim. Şeýlelikden şondan soň o waň içine diňe wek. Şoň meni wek tamady diýip adaldım. Şoň üçin bir adajyk bir stil müýt gödüp akuratynja olaýyn diýende. Ine tamaşaçylar, siz gördüňiz Kuwat Kapuryň nähili toy alyp barşyny. Eger siz tamada bolmak isleýän bolsaňyz, hormatly tamaşaçylar, awraly tamadalarymyza meňzeň. Eger Kuwat Kapury meňzeseňiz, iýjeňiz diňe taýyk bolar. Toylar toýulaşsyn, mehribanlar.